Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tomoşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habaryndan 2023-nji ýylyň 11-nji martyny aksanyny. 18-nji martda Türkmenistanda Ähli halk bagy ekmek dawarasy geçiriler. Türkmenistanda 1574 megawatlyk elektrik stansiýasy gurulur. Telekeçileriň sergisi 7 gün dowam eder. Dowlatjan Ýagşymyradow ýeňiş kazanýaly habarlar ýetirýäris. Gelin bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. 18-nji martda Türkmenistanda Ähli halk bagy ekmek dawarasy geçiriler. 18-nji martda Türkmenistanda ýazgy köpçüliklerin bagy ekmek dawarasy geçiriler. Bu çäre görülýän taýýarlyk işleri hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň sany ulgam arkaly geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisine vice-premier Ýagşymyradow hasabat berdi. Berkarar dowlatyň täze ýamyň galkynşy döwrüne ýurdumyzda bagy bolsany öwürmek, tokoý dowlaklaryny döretmek we ekilen bagy nahallaryny talaba laýyk ýydak etmek. Şeýle hem Türkmenistanda 2023 ýyla bagy ekmek hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň 2023-nji ýylyň 24-nji fevralyna çykaran 457-nji kararyny ýerine ýetirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistanda 2023-nji ýylyň 18-nji martyna Ähli halk bagy ekmek dawarasyny geçirmek belenili. Ministrlikleri, podokly dolandyryş edaralaryna, welaýatlaryň we Aşgabat şäheriniň häkimliklerine Ähli halk bagy ekmek dawarasynyň ýokary guramaçylykly geçirilmegini üpçün etmek tawşyrly. Ýazgy bagy ekmek dawarasyna ýurdumyzda agaçlaryň we üzümiň 1,5 million düýbün ekmek meýilleşdirilýär. 2023-nji ýylda ýurdumyzda tutuşlygyna 3 million düýb nahalyň ekilmegi gözüňe tutulýar. Türkmenistanda 1574 megawatlyk elektrik stansiýasy gurulur. Sanulga markaly geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisinde ýurdumyzyň ykdysady kuwatynyň artmagy, elektrik energiýasynyň sarp edilýän möçürleriniň ýokarlanmagy hem-de daşary ýurt bazarlaryna türkmen elektrik energiýasyna bolan isleň ýygyderli artmak bilen baglykdy goşmaça elektrik kuwatlyklar döretmek babatda edilýän işler barada hasabat berildi. Watan habarlar gepleşigine bellenip geçilşi ýaly. Şunuň bilen baglykdy Balkan welaýatynyň çägini kuwatlygy 1574 megawatt bolan utgoşukly dolanşykda işleýän elektrik stansiýasyny gurmak baradaky teklip beýan edildi. Türkmenistanyň prezidenti şerke sarp edijileri elektrik energiýasy bilen bökdönşikde üpçün etmek boýunça pudogyň öňüne duran wezipeleriň hem-de türkmen elektrik energiýasynyň öndürilýän möçürlerini ýygyderli artdyrmagyň eksport uğurlaryny giňeltmek wajypdygyny bellidi. Döwlet başlygyny 2023-nji ýyl üçin maýa goý maksatnamasyna gurulmagy gözüňe tutulýan döwrewap utgoşukly dolanşykda işleýän elektrik stansiýasy baradaky teklibi makullady. Telekeçileriň sergisi 7 gün dowam eder. Türkmenistanyň Senagaçylar we Telekeçiler birleşmesiniň döredilmeginiň 15 ýylygyna gabatlanyp geçirilýän çärelere görülýän taýýarlyklary barada sany ulgam arkaly geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisinde hasabat berildi. Watan habarlar gepleşigine belenip geçilşi ýaly. Şunuň bilen baglykda şu ýylyň 17-23-nji marty aralygynda serginiň geçirilmegi meýilleşdirilýär. Onu birleşmenin durly ugurlarda iş alyp barýan 200-den gowrak agzalary öz önümlerini oşu geçen döwürde gazanan üstünlüklerini görkezerler. Şeýlekim bu sene gabatlanan maslahatda ýurdumyzyň telekeçileriniň öňünde durýan täze wezipeler ara alyp maslahatlaşlar. Dowlatjan Ýagşymyradow ýeňiş kazandy. Türkmenistanyň türgün Dowlatjan Ýagşymyradow Bellator 292 ýaşynyň çägine Litwaly Julius Englikas bilen nowatdaky tutuluşyna çykdy. Yarım agyramda ACA ýarşynyň ozalky çempiony Dowlatjan Ýagşymyradow Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň Kaliforniýa ştatyna Bellator ýarşynyň şäherlerine nowatdaky tutuluşyna çykdy. Onuň garşydaşy Julius Englikas boldy. Bellator ýarşlaryna çykşy diýen ilkinji türkmen türgüni bolan Dowlatjan bilen Englikasyň tutuluşygy 3 döwden ibaret boldy. 5 minutlyk her döwde Dowlatjanyň artykmaçlyklary ýüze çykdy. Şeýlelikde Dowlatjan Ýagşymyradow garşydaşyna görä hatça ýödürüp takedown oýunçy 3-0 hasabyna ýeňmek başardy. Emin agzalar bir agzdan bu tutuluşyň ýeňjisi diýip Türkmenistanyň Dowlatjan Ýagşymyradow elan etdiler. Dowlatjan Ýagşymyradow başa-baş görüş boýunça ýarışlarda 20-nji tutuluşyny Bellator ýarışlaryny 2-nji ýeňişini bayram etdi. Englikas öz gezeginde başa-baş görüş ýarışlaryny 14-nji tutuluşygynda 4-nji ýeňişe bar boldy. Türkmen pehlwany soňky gezek Bellator ýarışlaryny Rafael Carvalhoni ýeňipdi.
Ine mehriban müştoklar Atawatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizden şuwuny kösanynda size getirmekden habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tomaşaçylarymyz şeýlekem. Türkmenistanyň prezidenti Si Jinping'i gutlady. Türkmen tatar işçilik maslahaty geçirirler. Demir ýollaryň hyzmatdaşlygy guramasy Aşgabatda dowuşyk geçirer. Saudy Arabistany bilen Iran diplomatik gatnaşyklaryny teýetden dikeltiýä ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saytymyzdan giňişini okap bilersiňiz. Gepleşigimizden indiki sanyny görüşýänçek hoşda bolan.